Salam eli hormatly adamlar. Garaşdan bagy bitirip yurdumuzdaky täzelikleri hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşigimiziň başyna Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken retminamasy bilen tanış edýäs. Gurban bayramyny bellemek hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň fermany Türkmen halkynyň asyrlardan gözbaş alyp gaýdýan ruhy ahlak gymmatlyklaryny aýagly saklamak, ata-babalarymyzdan miras galan milli dep desturlarymyzy ýetirderli ösdürmek, sahawatlyk, hoşniyetlik, insanperwerlik ýaly asly ýürelgilerimizden ugralyp, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, merdana ruhy bilen halkymyzyň agzy berligini we jewsligini hasam berkitmek maksady bilen şeýle-de Türkmenistanyň Zähmet kodeksiniň 81-nji maddasyna laýyklykda karar edýän. Birinji, Türkmen halkynyň milli bayramy bolan Gurban bayramyny 2020-nji ýylyň 31-nji iýulyna 1-nji 2-nji awgustyna bellemeli. İkinci, şu fermanyň ýerine ýetirmegini eýçiliniň görnüşine garamazdan ähli edareler, kärhanalar we gurumalar öpçün etmeli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Häzirki döwürde ýurdumyzyň dokma senaty pudugynyň önümçilik düzümleri ýokary hilli we sarp edijilen ösün isleglerine laýyk gelýän önümleri bilen barha meşgullyk gadanýa. Pudugyň maddi enjamyny binýadynyň putulandyrmagy, oňy täzeçil tehnologiýalaryň öňde barjy iş usullarynyň ornaşdyrmagy, iň esasy bolsa hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly bu ugruň almy esasy ösdürmegi özüniň oňy netijesini berýär. Şonlukda ýurdumyzyň dokma senatyny öňürleýän ýokary hilli önümler içki bazary öpçün etmek bilen bir hatarda puduň eksport mümkinçilikleriniň ýokurlanmagyny şertlendirýär. Şu günleri ýurdumyzyň dokma kärhanalarynyn brend nişanly dokma önümleri häzirki döwrüň geçkinli haritlaryny öwrülüler. Göktepe dokma toplumynyň gala nişanly önümleri özüniň ýakymlylygy we ýokary hil derejesi bilen sarp edijilen arasyna uly islegden peýdalanýar. Şeýle harit nişanly egneşikleň satyp çykarylmagy bu haritlary uly islen hasam artman şertlendirdi. Paýtagtymyzdaky Altynasır haritşinaslyk merkezinde we Aşgabat şäherinde täze açylan dokma haritlaryny satýan dukanlarda nişanlary bolan brend önümlerden ibaret bolan egneşikler aljylan badawat önsüni özüne çekýär. Ekologiýa taýdan arasy we adam üçin ýakymly matalardan taýýarlanýan libaslaryň düzümini başgabyň agzy burun örtüginiň we tomuz pasly üçin ýetlenen ýeňsiz köýnekliň bolmagy olary bolan islen artman öpçün etdi. Häzirki wagtda Türkmenistan dünýäniň dürli ýurtlaryny özümizde önürilen dokma önümlerini ugradýar. Bu ýokary sepketler biziň dokmaçylarymyzyň dürli derejeli halkara forumlaryny we sergilerini üstünlükli gatnaşmaklary bilen hem tasdiklanylýar. Şonu olar dünýäniň öňde barjy kompaniýalaryny we firmalaryny dokma enjamlaryny we eň täze tehnologiýalary önürjileri hemem iýerjileri hyzmatdaşlygy çekýärler. Daşynyň getirilen haritlaryň orun tutýan önümleri önürmek boýunça we Türkmenistanyň önürilen haritlary eksport etmek boýunça döwlet maksatnamalarynyň iş ýüzüne durmuşa geçirmegine möhüm ähmiýet berilýär. Şoň bilen baglykda Göktepe'niň dokma toplumyny önürleýän gala nişanly ýokary hilli önümler soňky döwürde barha meşgullyk gadanýar. Munyň özü toplumny ekologiýa taýdan arasy çegmalyň ýokary hilli gaýtadan işlenýänini, ony taýýarlanýan önümliň ýokary halkara ölümlerini laýyk gelýänini eşkär edýär. Häzirki wagtda çenli önümçilik düzümleýin özgörtmelerini geçirmek netijesinde şeýle-de paýtagtymyzda we sebtlerde ýokary tehnologiýaly önümçilikleň ulanylmagy berilmegi bilen bu puduk degişli önümliň önümçilik mukdarlaryny ýetgiderler artdyrýar. Puduň önümçilik detgallaryny häzirki döwrüň talaplaryna laýyk gelýän täze önümliň önürleýänligini bellemeli. Şonlukda ýurdumyzyň dokma senaty kärhanalaryna, halkymyzyň ösün isleglerini we dünýä bazarlarynyň esasy ugurlary nazara alınıp, toplumyň önümçilik düzümleri dograwaplaşdyrylýar we oňy häzirki zamanyň ösün tejribesi işçiň ornaşdyrylýar. Ýurdumyzda ösürip ýetişdirilen paýtadan taýýarlanýan nahyýüplükler jana ýakymly libaslary önürmek baş şertini emele getirýär. Şeýle-de paýtagtymyzda we sebtlerde hereket edýän dokma kärhanalaryna ýüpek matalyň
önümçülüğüne de ähmiýet berilýär. Ulgamyň önümçülük toplumlaryny öňürleýän haritler dünýä bazarlaryny öz orunlaryny barha putulandyrýarlar. Türkmenistany öňürli diýen nişan bilen eksport edilýän haritler daşary ýurtlaryň talapkar bazarlarynyň geçkinli haritlaryny öwrülýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň dokmy pudugy diňe bir içerki bazarda del, eýsem halkara bazarlarda da bäsişlik ukyplygyny ýygdyrly ýokurlanýar. Dokmy senatyny öňdewarjy tehnologiýalary we ýurdumyzyň hemem dünýäniň öňdewarjy tejribeleri esasyna depkinli ösdürmek hormatly prezidentimiziň ykdysady siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biri hökmünde kesgitlendi. Dokmy toplumlarynyň tehnik taýdan döwür barplaşdyrylmagy netijesinde ýurdumyzyň geografik taýdan amatly yerleşmegini we önümçülük kuwatlyklarynyň çeýmal serişdeleriniň bar yerlerini gurulmagy ugurduş önümlüň maksady laýyk derejede artdyrmagyny öpçün edýär. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly munyň özü kärhanalaryň düşüntligi hemem haritlaryň ahyrky bahasy bilen baglanşyklydyr. Ýurdumyzyň ekli welaýatlaryny ýokary tehnologiýaly täze toplumlary gurmak we goşmaçy iş orunlaryny döretmek işleriniň dowam etdirilmegine aýratyn üns berilýär. Munyň özü milletimiziň siýasatynyň iler tutulýan ugurudyr. Diýerimiziň ahly welaýatyna yerleşen Gökdepe dokmy toplumyny da häzirki döwürde ýeki gat nah ýüplügi, trikotaj matalary, dürli ýaşdakylary niýetlenen trikotaj egneşikleri öňürilip dünýä bazarlaryna ul islegden peýdalanýar. Munyň özü döwlet başlygymyzyň milli ykdysadyýetimizi ösdürmek wagtynda alyp barýan beýik işleriniň netijesidir. Bu toplumyň önümleri ýokary hilli, dürli görnüşli, hemem el ýeteri bahaly bolanyny üçin içerki bazarda we daşary ýurtlarda ul islege eýe bolup durýar. Gökdepe dokmy toplumynyň önürýän önümleriniň hataryna pagty çeýmaly dowly derejede gaýtadan işlenip onun dürli belgilerde ýüplüklerden dürli görnüşlerde örülen matalary öňürilýär. Matalara dürli renkler we şekil gül basgylary goýulýar. Boýuk kärhanasyndan soň matalar tikin kärhanasyna ýeberilýär. Ol ýerde matalan kesimi işinden soň trikotaj matasyndan soň galay belgili brend önümi dürli görnüşde we ölçegde çagylar we uly ýaşly adamlar üçin ýetlenen egneşikler, sport eşikleri, agzy burun örtükleri şeýlede egneşiklerden düzülen sowgatlyk toplumlary öňürilýär. Her bir öňürilýän galay belgili brend önümleri dokmy toplumuna degişli sowda dükanynyň we bu puduga degişli sowda merkezleriniň hemem dükanlarynyň ösü bilen halk köpçüligine ýetirilýär. Trikotaj matasyndan tekilen önümler özüniň ýokary hilligi, jana ýakymlygy we ekologiýa taýdan arasynlygy bilen tapawutlanıp, häzirki wagtda müşteriler tarapyndan uly howes bilen satyn alınýar. Her bir öňürilýän önümler her pasla göre mövsümleýin öňürilýär. Puduga degişli senat kärhanalaryny oturdulan döwrewap enjamlary, usatlyk bilen erkedýän işgärler, hünärmenler asylly zähmetiň nusxasyny görkezip işleýärler. Olaň birleşen tagyllaş netijesinde ýurdumyzda öňürilýän dokmy önümleriň görüşleri barha artýar we hili ýokurlanýar. Bu bolsa ýurdumyzyň eksport mümkinçilikleriniň giňelmegine hasam ähmiýetlidir. Hormatly prezidentimiziň tagyllaşy bilen dokmy toplumlarynyň döwrewaplaşdyrylmagy, olary ilmiň iň soňky gadananlarynyň işçiň ornaşdyrylmagy, işgärleriň iş we durmuş şertlerini gowlandyrmagy dokmy senaty pudugynyň işiniň netijeleriniň ýokurlanmagynyň baş şertini emele getirýär. Bu bolsa öňde durýan wezipeleň üstünlikli durmuşa geçirilmegini şertlendirýär. Paýtagtymyzyň sowda toplumlaryny peýda bolan dürli biçimdäki sport libaslarynyň tomus giyimleri, şeýlede ýakymly sport egneşikleriniň taýýarlanyp ýylaty hödürlenmegi, halkymyzyň şeýle haritlary bolan isleglerini kanagatlandyrmagyň ýoluny möhüm ädime gurulýar. Bu bolsa beýlik urlarda bolşýaly ýurdumyzyň dokmy senaty kärhanalaryny ýerine ýetirilýän işleň häzirki zaman talaplaryny dowly laýyk gelýändiginiň aýdyň suwutnamasydyr. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň buýsunç bilen dowam edýän Türkmenistan beýtaraplygyň mekaniýalyny, ata watanym Türkmenistanyň milli ykdysadyýetiniň ähli puduklaryny, medeni durmuş ulgamlaryny gadanylýan dünýä nusxalyk ösüşlüğüň her biri Balkan welaýatyna da degişlidir. Diýarymyzyň gunwataryna yerleşýän bu welaýat tebigy baýlyklaryň köp gorlaryny öz goýnunyna jemleýär. Hut şonuň üçin hem gahrman arkadagymyzyň eýli-ýurt bähiyetli, dünýä ähmiýetli öňe sürýän başlanýşlar gunwatar sebiti senagat taýdan ösürmekligi aýratyn uly üns berilýär. Döwletimiziň berkararlygynyň, halkymyzyň bagtyarlygynyň hatirasyna amal aşyrýan bu ägirt uly işlerde türkmen energetiklerine de uly orun degişlidir. Şuňa göz ýetirýän Balkanawat döwlet elektrik bekadiniň hünärmenlerem şuňlar gaýratly zähmet çekip sebitiň ýaşaýjylaryny hemem idara kärhanalaryny öznüksiz elektrik togy bilen öpçün etmekde nusxalyk işleri bitirme hötdesinden gelýärler.
Atı vatanmyzy oň agyz berdek mesir kimi merdana halkyny gysga wagtyň dowamyna berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne baky ýaran eden hormatly prezidentimiz tutuş ýurdumyzy şoň bilen birlikde de Balkan welaýatyny öznüksiz elektrik energiýasy bilen ygtybarly öpçün etmekligi hemişe aýratyn ötberýär. Mundan bir näçe ýyl öň Balkan welaýatynyň çäklerine has takygy Türkmenistan şäheriniň golaýynaky Hazar deňziniň kenaryna dünýä hil ülüňlerine dolaý gelýän awada döwlet elektrik beketiniň gurulyp ulanşa tapşyrylmagy welaýat merkezindäki uzaldan hereket edýän Balkanawat döwlet elektrik beketiniň bolsa kuwatlygynyň düýpli ýokurlandyrylmagy muňa bütün aýdynlygy bilen göwe geçýär. Bu döwrewap kärhanelerde hem Türkmenistan şäherindäki ýylylyk elektrik merkezini öňürleýän elektrik togy bugün diňe bir gün watar sebäpde eýsem ýurdumyzyň beýleki künjeklerini ygtybarly öpçün etmegi munasyp goşunty goşýar. Ýeri gelenini aýtsak ýylyň tutuş dowamyna 3 çalşykly bökdünçsiz işledilýän Balkanawat döwlet elektrik beketiniň kuwatlygynyň ýokurlandyrmagy tutuş sebäpde öňürleýän elektrik togynyň möçberini epesli artdyrmagy mümkinçilik berdi. Balkanawat döwlet elektrik beketindäki bölümler toplumy ýapyk we açyk görnüşli beketler welaýatyň merkezi şäherini öpçün edýän orta kuwatlandyrjy DSH we beýleki bölümleri hemişe saz işledilýär. Kärhanada öňürleýän elektrik energiýasy welaýatyň häzirki wagtda işläp duran Niwetgaz müdürliklerini, beýleki önümçilik puwdoklaryny ygtybarly öpçün edýär. Welaýatyň zerurlyklarynyň artýan tok bolsa, garaşsyz hem baky bir tarap diýärimiziň bütüwi elektrik ulgamyny gönükdirilýär. Elektrik beketiniň we oň DSH-larynyň dowly güýjünde işlemek üçin zerur bolan tebi gazy bermek maksady bilen hereket edýän awtomatik gaz paýlajynyň kuwatlygy sagatda 100 000 kub metre deň gelýär. Dünýäniň öňde barjy kompaniýalarynyň enjamlary bilen bir kemsiz öpçün edilen Balkanawat döwlet elektrik beketini ulanışda ýanýan gazlar 31 metre barabar beýikligi bolan geçirjiler arkaly atmosfera goýberlýär we ekologiýanyň hapalanmazlygy gazanylýar. Ýeri gelenini aýtsak bolgumna gazanylýan ägirt uly ösüşleri gönüden göne dahilli bolmagy başarýan Balkanawat döwlet elektrik beketiniň hünärmenleri döwrüň ösün talaplaryna munasyp iş bilen jogap bermegiň hötdesinden gelýärler. Olar öz öňlerini goýulan belen töwdipleri aýdyn göz ýetirmek bilen halal zähmet çekip döwletimiziň ykdysady kuwatynyň barha ýokurlanmagyna munasyp goşunt goşmagy başarýarlar. Türkmenistan beýtaraplaryň mekany ýylynyň geçen döwrüne bu kärhana boýunça 580 milyon 887 000 kilowat sagatdan gowrak elektrik energiýasy öňürilip beýilname 105 götürüm berje edildi. Şunu geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilene gazalanyň ösüş depkiniň 113 götürüme barabar bolanyny aýratyn ýygtylmagy munasypdyr. Halal zähmet çekip halkymyza görelili hyzmaty ýoly goýmaga döredýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza tükönüksiz alkyş edýän Balkanawatly energiýetçiler şu günler hasam gaýratly zähmet çekýärler. Mälim bolýaly häzirki günlerde berkarar watanymyzyň çar kunjuna galla çykarançylar ussa daýhanlar üçin möhüm hem jogapkärli döwür bolan gözlük buğdoy ekiş mövsümine taýýarlyk işleri gyzyglanly dowam edýär. Bu derwäz işe ýeri egeleri bilen bir hatarda degişli idara gurumularyň şol sana ýurdumyzyň azyklyk buğdoy tohumyny taýýarlamagy ýürütülýär galla önümler kärhanalarynyň işçi hünärmenleri ýokary zähmet netijeleri bilen ykjym taýýarlykly barýarlar. Şu owa hojalyk ýylyna ülkemiziň beýleki welaýatlary bilen bir hatarda diýarymyzyň Lewap welaýatynyň owa zähmetkeşleri hem owa ekinlerini ösürip ýetişdirmekde hem watan harmanyna taşyrmakda ihlasly zähmetleri bilen öňjeli goşunt goşýarlar. Welaýatda Sewtin gallaçylary üstünlikli tamamlanan galla orag mövsüminde tutan ýerle zähmet çekip ýokary netijeleri gazanmagyň hötdesinden gelýär. Şol ýygnalan bol hasyl bolsa galla önümler kärhanalaryna gaýtadan işlenip, un we un önümleri ýygyderli halkymyza hödürlenýär. Galla önümler kärhanalaryna ýokary hili azyklyk un önümlerini öndürmek bilen bir hatarda güýlük buğday ekiş mövsümine tohumlyk buğdaýy taýýarlamaga da guramaçylykly giyerşilip, bu möhüm iş depkinli häsiýete eýe bolýar. Ekşe netlenen tohumlyk buğdaýyň ýöreti eleklerden geçirilmegi tohumlyk gallanyň arasy we ýokary hil derejesini öpçün etýär. Taýýarlanan buğdaý tohumlary himik usulla dermanlanyp, esasanam 50 kilogram agramlarda ýöreti haltalara gaplanýar. Kämil enzamlar oturdulan häzirki zaman galla önümler kärhanalaryna işleň sağlaşykly ýoly goýulmagy ýokary netijeleri gazanmagy giň mümkinçilikler döretýär. Bu orda ähli zerur şertler bilen öpçün edilen döwrap elewatorlaryň möhüm orny bar. Ýeri gelene belläkeşdik şu owa hojalyk ýylynyň güýlük möhüminde Lewap welaýaty boýunça 130 000 hektar meýdanyna buğdaý däne sepilip, welaýatyň owa hojalykçylary gujur gaýratyny gaýgyrman bereketli hasyl ugrunda ihlasly zähmet çekerler.
Ekiş üçün öňünden buğdaýyň welaýatyň toprak howa şertlerine üstünlükli sinagdan geçen ýokary hasyl berýän görnüşler saýlanyp alındy. Taýýarlanýan tohumyň hil ölçegleri barlahana şertlerine içkin öwrenilip, berk gözegçilikde taklanýar. Umuman, welaýatda ýygydarly alınıp barlayan möhümlerin owu hojalyk işleri Mehriban arka dağımynyň berýän gollawlaryndan, maslahatlaryndan ugur alınıp netijeli amala aşyrylýar. Lewaply babadaýhanlar owu sena toplumynyň işgärleri ýurdumynyň raýatlaryny esretlik hem bagtyar durmuşa ýetiren, halkymyzy ynamly röwşen geljegi alyp barýan milli lidermide hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Mara Ulayt o hojuluk öňümçilik birleşiginiň garamagynaky mallarçylyk hojuluklarynyň mallarlary, hormatly prezidentimiziň mallarlary ähli wagtlarda berýän kömek gollawlarynyň ýerlikli peýdalanyp, mallaň baş sanyny artyryp, önümligini ýokurlandyrmak barada netijeli işler alyp barýarlar. Şu ugurda Ulaýatyň Serhedawat etrawynaky mallarçylyk hojuluklaryny gadanylýan ýokary önümçilik netijeleri şuň aýdyň misalydyr. Mallarçylyk hojuluklarynyň käreneçilik usulyna işleýän çoponlary Türkmenistan beýtaraplaň mekany diýilip atlandyrylan 2020-nji ýylda dowrlardan owluk goza almak baradaky tapşyryklaryny üstünlikli berja etdiler. Olar şu günler alynan ýaş mallara hakyky mallar ihlasy bilen ýydak edip owluk gozalary sagdan ösürip ýeşdirdiler. Mallarçylykda ýylyň bütün dowamında işler biri-biri bilen sepleşip gelýär. Mallara gyşdöwür üçin ätýaşlyk meýdan otlaryny taýýarlamaklygym mallarçylykda aýratyn möhüm hemde jogapkärli möhüm bolup durýar. Şu urda Mara welaýatynyň Serhedawat etrawynaky mallarçylyk hojalyklaryny gadanylýan ýokary önümçilik netijeleri munyň aýdyň subutnamasydyr. Etrapdaky mallarçylyk hojalyklarynyň mallarlary öňkü ýyllarda bolşýaly, şu ýylym bu möhüm işe öz wagtynda hemme taraplaryň taýýarlyk girişdiler. Her bir mallarçylyk hojalygyny ýokary öndürjülikli otorjy, ot boğucu, ot yığınayıcı mekanizmler, yük avtolary taýýarlanyp, ot orulmaly meýdanlar öňünden belli edildi. Ine häzirki günlerde orta hojalyklaryň mallarlary, mallara gyş döwrü üçin ätýaşlyk meýdan otlaryny taýýarlamak işini gyzgalan alyp barýarlar. Döwletimiziň baky bir taraplarynyň sany 25 ýyllyk toýunyň toýlanjak ýylynyň gyş döwrü üçin ot ýemçiligini döretmek işi etrapdaky ýeri hemde öňde barjy guşgu mallarçylyk hojalygyna hasla talaba laýyk guramaşylyklanyp barlýar. Şu gylgalanly mümkünde hojalykda ot taýýarlaýjy toporlaryň ikisi döredildi. Şu ýylyň ýaz paslynda galan köp ýagmagy bilen hojalygyň öwre meýdanlarynda ýokumly meýdan otlary bol hemde bitkinli boldy. Mehriban arkadamyzyň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, ýurdumyzyň mallarçylyk buğdawyny ýokary götürmek baradaky aladalarynyň çäklerini, dünýäniň öten döwletleriniň önüm öndürjülerinden satyn alyp berýän täze, kuwatly ýük awtolawlary, traktor tirkegleri, otorjy, ot boğucu gurallary, mallarçylykda her bir iş şäheriniň öz wagtyna ýokary hili ýerine ýetirilmegine mallarlaryň hakyky dayanjy bolup durýar. Guşky mallarçylyk hojalygyny alınıp berilen şol ýük awtolawlar, beýleki mekanizmlerdir gurallar, häzir hojalygyň çägindäki bol ot çöpli, sertagyt ýaýlasyny dähmet çekýän ot taýýarlaýjylar toporlar tarapyndan giýje öndür ýokary öndürjülikli işledilýär. Şeýlelikde mallarçylyk hojalygynda her günü 18 tonna ýokumly meýdan ot taýýarlanýar. Şu bereketli ýaýladan ýygnalan otlar bolsa, badawat mallarçylyk hojalygynyň mallarynyň gyşladylýan öwre meýdanlaryna daşalýar. Häzir günlerde taýýarlanýan ätýaşlyk otuň hili bu ýer mallarçylyk hojalygynyň nermellerdir, ot taýýarlaýjylar tarapyndan puwta üns merkezine saklanýar. Olar eýýän meýilnama boýunça gyş döwrü üçin taýýarlanylmaly. 2557 tonna meýdan otuň 1400 tonnadan köprägini taýýarlap, gyş görlerdäki agyllaryň ýanynda ýerleşdirdiler. Hojalykda gyş döwrü üçin otum taýýarlamak boýunça ýokary depkinde alınıp barlayan häzirki tutumly iş şäherleri mallary görülýärli gyşlatmaklygy hemde dowrlaryň önümçiligini ýokurlandyrmaklygy giň şert döredär. Hojalygyň mallarçylyk ösdürmekde özlerine berilýän ähli kömek gollawlary üçin hormatly prezidentimiň adyna alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiziň parasatly we öňdönürjülükli baş tutanlygyny ýurdumyzyň milli iqtisadiýatynyň esasy puwdoklarynyň biri bolan owa hojalygyny döwrüwap özgertmek we ösdürmek ornuny egert uly işler durmuşa geçirilýär. Şoň netijesinde günüçli diýärmizde esasy owa hojalyk ekinleriniň öňürlüşiniň mukdary ýyl saýyn artýar. Bu puwdokda soňky ýyllarda gadanylýan üstünlikleri, ýetilýän belen sepkitleri ilmiň gadananlarynyň şeýlede innowasion tehnologiýalaryň barha giň
ornaşdyrmagynyň ýardamy diýsen uludur. Ine şeýle ösüşleri Ahal welaýatynyň etraplaryna yerleşen telekeçi kärinçilere degişli bolun ýedegi ýetirilýän meýweli baglyň giň meýdanynam görmek bolýar. Bereketli Türkmen toprağımızda meýweler diňe bir özüniň daş görünüşi bilen tapawutlanman, datly tüýjü tagam bilen ýer wagtlardan bäri dünýäge aşkardyr. Umuman ýurdumyzyň Ahal welaýatynyň telekeçi kärendeçileri hem bawançylyk işini üstünlikli ýola goýmakda inni baý tejribe topladylar. Hutu soňky ýyllarda Orta welaýatynyň Kak etrawyna öz işiniň ustady bolan bawanlaryň hem uly topary kemale geldi. Olar özlerini onlardan kärende ýerlerini alma, armut, şettali, ülje we badam ýaly ençeme görnüşli meýweli baglary östürip, ýylyň-ýylyna olardan bol hasyl almakda öz başarnyklaryny iş ýüzünde görkezip gelýärler. Döwlet başdanymyzyň halkymyzy öňümizdiň bereketli toprağymyzda ýetişdirilen meýweler bilen bökdensiz üpsün etmek babatda öňde goýan wedifelerinden uğralýan telekeçi bawanlar şu günlerde egzilmez ihlasy zähmet çekýärler. Çäksiz ihlas indirilen aňyrtyna bärtini göz ýetmeýän durly reňke birenen baglyk meýdanlar daýhan göwnüni galkandyrýar. Häzirki wagtda teýwat gözelligini öz bolşy nur saýan meýweli baglardan almanyň, şettaliýiniň meýwele oturan hatarlaryny görmäge göz gerek. Telekeçi bawanlar durly görnüşli meýweli baglary ihlas bilen ýydyk etmek bilen birlikde ýaş nahallary ýydygyderli ýetişdirip durmak babatda da ýydygyderli aladalanýarlar. Ýaş nahallary ýetişdirmekde ilmiň gadananlaryndan netijeli peýdalanylýar. Seçkiçilik işinde esasan ilhalar görnüşli meýweli baglar seçmekligi aýratyn üns berilip, baglaryň has ýokary hasyl berýän, şoltanda yerli şertlere uýgunlaşan, ýer aralyk we giýişýän görnüşleri saýlanmalynýar. Şeýle hem bagçylykda öňde barjy tejribeler öwrenilip, talap bildirýän täze görnüşler önümçiligi ýygyderli ornaşdyrylýar. İşleriň netijeli we täzeçe gurulmagynyň hasabyna welaýatda telekeçi kärendeçleriň ihlasy bilen meýweli baglaryň meýdany giňeýär. Diyarımızda bawanlaryň netijeli zähmet çekmegi we halal zähmetiň höýdürini görüp ýaşamak üçin döredilen mümkinçilikler bolsa, etrapda bawançylyk işiniň geljekde hasda ilerlemegine ýardam berýär. Ýerlerini bellemeli atlaryň biri telekeçi kärendeçiler tarapyndan ýetişdirilýän büýü meýweli baglaryň döwrüň ösen talap bolan damjalaýyn usul arkaly sorulmagdyr. Bir döwrap teknologiýalary owgujylygyny ornaşdyrmak işleri ýurdumyzyň çar günjünde dowam edişi ýaly Ahal welaýatynda da bir kemse ýerine ýetirilýär. İşleriň gyzgalalyny gitmegini Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň Kak etrap komitetiniň agdy bir işgärleri hem bagmalaryň arasynda ýygy-ýygydan bolup, özleriniň ýakyn ýardamlaryny berýärler. Welaýatyň Kak etrawynyň halal zähmetden bagyt arsyl hem döwlet tapýan ekransy bagwanlarynyň häzirki wagtda çekýän gujur gaýrata ýugurulan päk zähmetleri halkymyzyň toý saçaklarynyň il günümizin gündelik sarp edýän meýwe önümlerinden hemde olardan taýýarlanan nady ummatlar bilen hemişe dolup durjakdygyna bolan belent anam puwtalandyrýar. Ýurdumynyň ähli kunjuklarına bolşýaly Daşow welaýatyna da hususy telekeçiligi ösdürmeklige aýratyn ýokary derejede üns berilýär. Türkmenistan beýtaraplığın mekany ýylynyň ösdürlikleri beslenmegine, öňürleýän dürli görnüşli önümliň mukdarynyň artdyrylmagyna, aýratyn azyk bolşulugynyň döredilmegine welaýatda hereket edýän hususy kärhananyň goşýan goşuntlary sallamladyr. Munyň özi häzirki döwür üçin öňde goýulýan wezipeleň ösdürlikle berjay edilmegine ýardam berýär. Daşow welaýatynyň telekeçileri işlerini şu günüň talabyna laýyk guramak bilen täze tepkitleri tarap ynamly barýarlar. Olar hormatly arkadaşymyň görkezmelerinden we tawsyryklaryndan uğralyp, ýylaty ýokary hili azyk önümleri bilen ygtybaly üpsün etmekligi özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Netijede bolsa ak bazarlarymyň talaby laýyk öňürilýän durly görnüşli azyk önümlerinden doly. Muň özi ýylatymyň toý taşaklarynyň bedegidir. Ýokary hili, terik hem arasy azyk önümlerini öndürmekde Daşow şäherindäki Şawat kärhanatynyň bölümlerine netijeli, gözlegli işler alınıp barlýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysaty aýdan ösdürmek maksatnamatyny ýerine ýetirmekde. Azyk önümleriniň öňürilişini artdyrmak hem ileri tutulýan ugurlaň birdir. Kärhananyň hünärmenleri ýylaty özümizde öňürilýän süýt, gaýmak, gatyk we meske ýaly azyk önümleri bilen üpçün etmekligi uly goşuntlaryny goşýarlar. Önümlüň ýokary hil derejesinde öňürilmek üçin bolsa kärhanada ornaşdyrylan daşaryurt enzamlary doly mümkinçilik berýär. Hususy kärhanada şeýle önümlüň bir näçe görnüşi öňürilýär. Geljekde bolsa olaň mukdarynyň hassa artdyrylmagy gözegine tutulýar. Öňürilýän ýokary hili önümler kärhanada işleýän her bir işçiniň işini ustatlygynyň subutnamasydyr. Olar öýlerini bildirilýän anamyň aňyr ýany bilen hüddetinden gelip, kärhanada öňürilýän ähli önümlüňem ýokary etlige münasip bolmagyny öýler üçin baş maksat hasaplaýarlar.
Yurdumyzda hususy telekeçiligi ösdürmekligi, hormatly arkadaşymyzyň aýratyn üns bermegi, işlemek üçin ähli mümkinçilikler we şertleň döredilmegi, welaýatyň telekeçileriniň goňç buýsançlaryny artdyrýar. Olar şeýle bimeçer aladaty, kömek gollaw üçin hormatly prezidentimide alkyş aýdyp, iş tepkinlerini barha güýçlendirýärler. Muňa özi olan hemişelik beýtaraplygymyň 25 ýyllyk bayramçylygyna münasip zähmet sowgatlaryny taýýarlajakdyklaryna ynam artdyrýar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 28-nji iýulda saat 20-den 29-njy iýulda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň Howama Ulmutlugynyň berýän habary bilen tanış bolun. Balqan vilayetine ötkep bilen bulutly hawa bolup, gün ortagyna gordan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 25-30 gradus maýl, gün ýüzüne 36-41 gradus ysy bolar. Ahal vilayetine atken bulutly hawa bolup, demirazy güne tardan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 25-30 gradus maýl, gün ýüzüne 36-41 gradus ysy bolar. Mara vilayetine az bulutly hawa bolup, demirazy güne ordan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 22-27 gradus maýl, gün ýüzüne 37-42 gradus ysy bolar. Lewap vilayetine az bulutly hawa bolup, demirazy güne ordan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 22-27 gradus maýl, gün ýüzüne 36-41 gradus ysy bolar. Daş vilayetine azken bulutly hawa bolup, demirazy güne ordan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 20-25 gradus, gün ýüzüne 31-36 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup, demirazy güne tardan tele sekundda 9-11 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 27-29 gradus maýl, gün ýüzüne 38-40 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 29-dyna magnit hadisesiniň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edidi vatandaşlar, şoňlary howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçüriniň kadadan 17 ötürüm artmagy bilen baglanşykly häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin agyzy burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berik berjaýsaňyz, ýylyn islenik pasylyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şonuň bilen watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri wetlenýär. Ähli ötüşlüğün özününde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.